Özbekistan'ın Medeniyet Günläriniň açylış dawratynyň çäklerine Mukanlar Köşküniň eýwanyna dostlukly ýurdun amaly haşam sunuwatynyň eserleriniň sergisi guruldy. Onda özbek halkynyň öz boşly däp desturlaryny, tebigatynyň gözelligini we taryhyny beýan edýän eserler görkezildi. Meden şäheriniň açylış dawratyna Türkmenistanyň we Özbekistan Respublikasynyň ugurdaş edaralarynyň, daşary döwletleriň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalarynyň, köpçüliklerin habar berişdirişleriniň ýol başlary hemde wekilleri ýurdumyzyň dörejilik işgärleri gatnaşdylar. Davradaky çykyşlarda milli medeniýetleriň we sungatlaryň buğurdaky netijeli gatnaşyklaryň ösmegini etergi berýän, köp ugurly insan-perwer hyzmatdaşlyk siýasatynyň durmuşa geçirilýäni üçin iki dostlukly ýurdun döwlet başdanlaryna tüýük direkden hoşallyk bildirli. Bellen şäherli dörejilik çäresi belelikde geçirilen medeni şäherleriň ählisine başaýaly. Iki ýurdun arasyndaky dialogyň şäherde ugurlaryny açyp, medeni taryh gatnaşygyň nowatdaky köpürsine urildi. Sonra bir ýerde Özbegistanyň soňky disiplinalarynyň konserti boldy. Onşu ýurdun sungat wekilleriniň öz boşly aýdym, tant we etnografiýa çykyşlary ýatdan çykmajak täsirler galardy. Konsert ýerine ýetirjilik başlanyklaryny we gadymy milli saz guralarynyň mümkinçiliklerini açyp görkezden sazanylar toplarynyň çykyşlaryna dowam etdi. Özbek sungat işgärleriniň çykyşlary şowkunda garşy alındy. Dewrabap texnologiýalaryň peýdalanyny mowat çykyşlary öz boşly öwüşgün şaýdy. Meden insan-perwer gatnaşyklar türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Şunda belelikdäki medeni şäherleriň iýligini geçirmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şu geleki dörejilik çäresem munyň aýdym sultnamasydyr. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Alkadamyň Magtumuly Pragynyň edebi mirasyny dünýä ýemek boýunça başlanýyşlary, ýa-da hormat prezidentimiz Alkadaly Gahryman Serdaramyň parasatly başdanlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýär. Özbekistanda Magtumuly Pragynyň dogulanynyň 300 ýylygyny ýene-de billek geçmek hakynda kararyň kabul edilenligi hemde türkmen we özbek kinematograflary tarapyndan akyllar şahyryň ömür ýoluny dörejiligine başlanan şeper filmiň suraty düşürilýändigine bellenmäge münasipdir. Bu bolsa iki dostlukly ýurdun arasyndaky dost dogonlygy, konşetli goňşulyga esaslanýan gatnaşyklaryň täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýan onyň nowatdaky beýany boldy. Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukanlar Köşkünde Özbekistan Respublikasynyň Türkmenistanaky medeniýet günleriniň açylış dawrasy ýokary hukumatligi wetenli dostlukly ýurdun sungat wekilleri şular ýaly dörejilik şäherlerini geçirmäge edilen mümkinçilik üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdaramda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.